Özbekistandan bir mehman Şohdil, yani Şuhrat ağamız geldi. Salam aleyküm Şuhrat ağa, yaxşımısınız? Sağ geldiniz. Salam aleyküm, yaxşımısınız? Yaxşımısınız? Sağ olun. Avam. Hemmeye salam. Urganchdan, O'zbekistondan geldik yana zo'r. Chiqilib obunachilar ko'p ekan bu yerda. Biz Dashovuzdan ko'p o'xshaydi, ha, obunachilar bu yerda. Bu yerda ko'p şu abunachilarimiz Tashovuzda. Bu yoqda kamera çağımız. Selamun aleyküm, yaxshimisizlar? Sog'liq yaxshimi? Nechikizlar? Hemişe Şuhrat ağam bilan chakalashadi. Yaxshimisiz? Sog'liqlar Aman yaxshimi? geldingiz. Bizani birinchilardan bo'lib yana obunachilarimiz keldi. Bizani bir anda yana blogerlar bor ekan. Turkiyada, Istanbulda. Nechik kanal adı sizlarniki? Ee, Dashuz родной город. Ben Большой родной город. Bunda e, bizani restoranımız amba. Daşovuzum adı. Savdo sotiq YouTube'da ekan. Bunaqa o'zbek signallar ham uyi. Ko'pchunka Kapçonken bağ, buxanken bağ. Bir de aslında nechik videolar chiqarasizlar sizlar? Birden de ben doğrusunu aysam özüm gezemem. Avan kapıca gidip yattı. Özünüze Poddelcha qilib boraveringlar ballarni. Harakat etib turibdilar действительно yana chiroyli yerlarni, zo'r foydali videolarni sizlarga ko'rsatib boraveradilar. Sog' bo'linglar, xo'sh. Hemmege salam aleyküm. Daşımız Radnoy Gorod kanalına hoş geldinizler. Yine bugün Özbekistan'dan bir mehman Şohdil yani Şuhrat ağamız geldi. Şunu görmeke geldim yine. Ee, birazdan sizlere görkezem ben yine. Xuda xalasa. Ee, yugurib apar topar geldim. Xuda xalasa göremiz degan umidda ama yine şunu ee, şu otele geldi Pullman. Xuda xalasa abi göremiz. Birgelikte. Yine inşaat yerinde. Normalde yatayak gemeledim daha e, birazrak işlerimim var idi. Yine şurada bir zat aytып ötjek. Men uyaqdaki yakınlarınızı quvontirmak üçün Daşoz Podar xizmatimizdan bardır. Yine şu ekranda görgenlerinizin her xili gülle, her xili tortla, her xili podarşni korobkalarni dostavka etamiz. Undan başqadan ükələrinizi, balalarınızı e, quvontirmak üçün her xili igrushkalar, her xili e, podarkalar bardır. Bizəni nişətib e, dastavka etadonumuzu görecek bolsanızlar, yine şuradaki e, Instagram sayfamıza girip görüp bilesizler. Ondan o dedi. Özünüze yaxşı qaranglar, sağaman yürüngler. Videoga Rahum da duruptana. Şuhrat ağamız. Şuhrat ağamızdan ha duruptu. Salam aleyküm Şuhrat ağa, yaxşımısınız? Sağaman geldiniz mi? Sağ olun. Salam aleyküm. Salam aleyküm, yaxşımısınız? Yaxşımısınız? Sağ olun. Avam, Xudoya şükür, avam. Saza bak. Yaxshimi? Obunachilar ko'paydimi? Asla yavaş, az mas boladı. Özünüz kinç. Yaxshi. Yaxşımısınız? Sağaman, sağaman geldiniz. Geldik aylanib bog'a yana. Hə, hey, yaxşı. Aylanamiz. Hey, hey falan. Yetdikmi? Yine axır sonu e, Şöhret Hanım gördük. Salam Güzel, aleyküm. güzel abunaçılara bir e, Hemmeye salam. Urganchdan, O'zbekistondan geldik yana zo'r. Görüşdik yana bir anda jo'ralarimiz topdik. Ee, Dashovuzdan ekan bu yana. Chiqilib obunachilar ko'p ekan bu yerda. Hava. Topishdik yana, ha da bir. Qanday yetdik? Doğru la ha. 9 10 ham chiqdi buni ha. Avam, oğlan çıxdı. Yine e, Şührat ağamız bilan indi e, Aksaray'a batırımız Xuda xalasa. Yeni kapı Aksaray Şahlan aylanamız bir gün yine. Xuda xalasa. Şimdi Jo'ralar aylantirib yuribdi yana bizdan. e, bu yoqdan ham yine Taşovuzlu balamız mı? Dashovuzdan ko'p o'xshaydi ha obunachilar bu yerda. Bu yerda ko'p şu abunachilarimiz Taşovuzda. Bu yoqda kamera çağımız. Selamun aleyküm, yaxshimisizlar? Sog'liq yaxshimi? Nechikizlar? Hem, hemişe Şöhret ağam bilan chakalashadi. Chakalashadi bu haqiqat. Ine sýomkelere başlaýatyrmyz Huda halasa. Sýomkeleri getirip atdy. Hozir ine Ýeni kapyda bize şuny Ýeni kapyny birazrak aýlanamyz. Ondan soň Eminönä geçemiz Huda halasa. Ine şundan gepler. İstanbul'un merkezindemiz ha? Salam aleyküm. Yaxşımısınız? Sağlıklı Aman yaxşımı? geldiniz. Bizəni birincilərdən olub, yəni abunaçılarımız gəldi, bizəni kütüb aldılar. Qastinsa barıb, işlərə əkəlib, çıraylı yerlərdən, yəni sentrdan başla verdik esa onda. Nə deyimiz? Bir yerini indi nə deb aytıladi? Yeni kapı. Yeni kapı deb aytıladi ekan. Hamma gavjum bo'ladigan yer ekan. O'zlarimizning o'zbeklar ham yana qaqras bu bu narsalarni aytib turibdilar. Kargo dedi. Ha, bayroqlarni qo'yib, yana butun dunyo kargo deb ham yozib qo'yibdilar. Ish qilib, sentrindamiz. Havo zo'r, ajoyib. Yana pishiklarni xilma-xil yuribdi. Sariq, qora. Göremiz, aylanamiz. Tevarakimiz yana bratlar ham Lavarek çekerdi, sel durturup süpürüp. Hiç kameralara qarab turibdilar. Aylanalı ha? Ha, Qani endi aylanalı. Bir anda yana blogerlar bor ekan. Türkiye'de, İstanbul'da neçi kanal adı sizlarniki? Дашуз родной город. Ben Большой родной город. Дашуз родной Ha, город. Daşavut, Daşavuz Daşavuz. родной город. Город, tamam. Yana kanala o'tib, podpis etib, like'larni bosasizlardan sho'x tildan salomdab qo'yaverasizlar. Bizani esa основной o'zi homiylarimiz bor, bilasizlar. Bizani bu yerga yuborgan bosh homiylarimiz bu Milliy Pay. Milliy Pay ilovasi bor, mobil ilovasi Rossiyadan O'zbekistonga kartalarına keyin uslublar bo'ladi, navadi. Kommunal uslublarni to'lashlaringiz mumkin. Kartalar ham so'm bo'lib tushadi. Pastda описаниеda ссылкасini скачать etish uchun приложениeni qoldiramiz. Kirib приложениeni скачать etasizlardan O'zbekistondan, Rossiyadan so'mlarni yuborib o'tiraverasizlar. Rublda to'laysizlar, so'm borib tushaveradi kartalara. Biz esa ketdik, aylanamiz Istanbulni markazini. Yetdik. Har xil odamlar bor yana, yana. Oy, azlikmi, zo'rmi? Rang-barang. Har xil ranglar bor bu yerda yana. Qizil, sariq, qora, oq. Gidaveramiz. Kofe ichib o'tiradilar ha bu yerda. Tamam. Nima bu? Malta deymi? Bu erik o'xshaydi bu. Erikmi o? Erik o'xshaydi. Yo'q, erik emas. Yo'q. Yo'q, erik emas lekin nima deydi? Malta. Malta er, Malta eriki deydi. Klubniki 40 40 TL deb yozibdikmi? Avan 40 TL. TL. 40 TL bo'lganda Necha dollar bo'ladi u? 2 3 dollar. Üç Dan dollar ko'proq mı? avan 3 dollardan ko'proq. Qimmat ekan, 30 ming so'm ha? Ha. Paketni ichida. Arif balık mı? Cho'llarda o'xshaydi bu. Cho'llarda bor topadi u bizani. Ha. Yanında giyimlar ham bor ekan. Yanımızda. Ne giyimlar ham bor ekan 200 TL'ga. Bular endi обычный ekan da, ha? Avan, обычный. Lekin bu yerda eng Kачествоsi yaxshi emas, ha? eng qimmat zatlarni birisi bu yerda hozir sentr bo'lgani eng qimmat bo'ladi bu yerda. Ha, qimmat bo'ladi bu yerda. Avan, zatlar qimmat bo'ladi bu yerda. Endi bular arzondir. Распродажа deganning bir zat hozir. Sifat yaxshi emas ekan bu. Avan, sifat yaxshi emas bo'ladi. 100 TL. 100 TL'ngcha dollar bo'ladi? 100 TL'ngiz necha bo'ladi? Bir 10 dollara yetmaydi, dang bir 7 dollar zat bo'ladi. 100 ming so'm. İskender. Unda bizani restoranimiz ham bor. Dashovuzum adi. Dashovuzum degan restoran. Ha, o'zbekcha havo. Bu ko'chadan kiraverik havo. Şöyle gelesin ha? Avan şöyle o'zimizni milliy taomlarni yemakka kelamiz şöyle. Şu daşavuzlar chiqib bu yerga? Avan dashovuzlar chiqib qo'yibdi. Ha. Kalyan aparatlar. Zatlar. Endi bundan buyog'ini o'zbeklarni ko'rsangiz shoshirmang. Qur o'zbek bu endi. Avan o'zbeklarning ko'chasi. Hammasi zot sotadi, giyim deganning, zot deganning. Şuny. İstanbulda birinci bolu bilen Özbekler köçesine geldik. Yerdə bütün Özbekler ekan, ha? Aa. Ay, bu yoqda. Hali gelmedikmi? Geldik yine. Başındaydı her şey. Eşik, avam, eşik köçəni başındaydı. Yerimiz az başıydı. Avam başıydı. Avam, qur, çay, çilim, çay, çilim şunun, avam. Şunun. Avam, çayını, e, sigaranı, çayını, sigaranı otur, urib oturaverdiler. Vaqt, vaqt köpmü ya bulardan? Endi bilinmən, mən hem şuna hayranman, lekin e, bulardan nechik pensiyaga chiqqanlar o'tiradidan ko'pincha. Özbekistan'a yükle getireceğiz. Uşaqlar. Aa. Savda sandık tutup da gel. Giyimler, narsalar. 25 TL. Aa. Kichkina bog'larni kiyimi 1,5 dollar. Endi bu sifət ad yaxı bular ha. Avam sifat oddiy. Bu yerdə şu an Özbek, Özbek satan bir yerdə. Avam o'zbeklar sotadi bu yerda ko'pincha. E, %80i o'zbek. Şuradan nə yap getər ha? Özbekistan. Avam O'zbekiston ham yetadi. Ko'p optom zat e, shu yerdan yuboradilar. Özbekistan köçəyə gəldik. Köçələr ha? Aa. Aylanmam. Aylanib ham bilmaysiz bu yerda ko'p bo'ladi. Dum alam hozir tam yana bir Yürüyor arada, adamlara yürüyor arada. Hozir vaqti bo'ldi o'xshaydi, dan mashin kiradi. Shuning uchun kirib turibdi o'xshaydi bu yerga mashin. Parası her yere getadi. Aa. Ketgan ekan ha. Avam. Shu benden narsa bor. Mana izini qutqarib bilamiz to'g'risini. Chiqar oğlum ya. Shu ha. Yo'q ey, Bir narsalar dedik o'g'lim chiqali dedi. Bizlar ham o'tali dedi. Shunda Shunda qarang, e, nishatamiz 10 TL'ning necha bo'ladi? 10 TL'ingiz e, 1 dollar ham yetmaydi. Ha, ana o'zbek. Boy katta O'zbeklar duoli. Ha, Bunaqa o'zbek signallar ham uyi. Ko'pchilik Kopchonka ham bor, buxonka ham bor. Ya. Bu zotlar Boshqa shu bor. e, aslında shu o'zbeklar. Isyon tam bor ekan ha? Ha. Yaşadan bor. Satuvchisi yo'q o'xshaydi, Kopchonka. Kopchonkaga qatlanman ha. Ullu bir ko'chadan topgan narsaga qarab. Hem bankalara qara. Avam bankalarda e, yuqoridagi nima bu Karammi? Karam. Karam avam. Karam. Bu nima bu? Nima zot bu? Kesak o'xshaydi. Yaxshi, yo'qsa gan ketaveramiz hali ko'p yo'li bor. Aa. Pariklar ham boyana Men hozir boraman. 20 Avam. Arzon? 20 avam. 1 dollardan ko'proq. 1 dollardan ko'p. Dollarmi shu? Avam 1 10 ming dollar. so'm. Avam. 10 ming so'm yana qayish olaman desangiz, ey. Bular necha dollar shunda? Ee, bular 100 TL dedi. 100 TL. Usta şahım ekan ya. Yuz ketdi. Bu shunday narsa. Yine endi Daşog'uzuma geldik av. Endi shu yerda aynan. Shuhrat og'amiz shunday. Nasib etgandan hozir yeb ichib, e, Eminönü'ne ketamiz. Shuni Obunachilarimiz bizani o'zini taklif etdilar. Dash Dash gözüm dedi, dash hovuzini ochib qo'yibdi ekan. Ha? Navo. Giramiz hozir. Daşog'uzum. İstanbul'un en merkezinde, Özbekler köçesinde shunda turib Dash hovuzu. Dash hovuzini ochib qo'yibdi ekan. Giramiz, ko'ramiz hozir birgalikda yana ukalarimiz bilan bloger ukalarimiz yana cho'rak keldilar. Yuradi qana taomlardan bu yerda. Yuqori chiqamiz yurib. Ochiqroq joyi bormi? Navo. Assalomu alaykum. Meslavan. Tamam, o'tiramiz. Sabriyada bir zot. Necha odamsiz? 1 2 3 4 adamız. 4 adamyk. Ha. Tak, sizlere qo'ygan bo'lsam bo'ladi. Bu yoqda mesta yo'qmi? Bu yoqda bor, lekin bir dushliroq bo'ladi. Tak, bu yoq salqinroq bo'lib turibdi. Просто ne, odamimiz kam. Bugun izn bor. Yine tramvayda azı Eminönü'ne getemiz. Eminönü'nde deniz boya zata baramız, aylanamız. İşte şimdi get batırımız yine. Aksaray Yeni Kapı yine de Türkmelen köçesi yakta yine. Yine azı neye geldik? Eminönü yaka geldik. Yeraltı ötüşte. Şimdi zatlarını görecekimiz azı. Bahalarını dengeçler zat etip. Şimdi rakını olsun. Köprü varamız Galata Kulesi'ne getemiz aylanamız. İşte şimdi. Şimdi yine sömke gidip attı. Şimdi Дальше ketamiz. Radyo abla. Evet, tarihi radyoların da mətbuat var, zaten kopyasını. Aha. Indi дальше ketamiz. Bir de aslanların içik videolar çıkar aslan aslan. Bu yerden de mən doğrusunu aysam özüm gezemem. Bu yoqqa Ha. getemem, bu yoqqa getemem. Şu an göz Balıq tutmağa getemem, o. Olsun. Ya, avan, yat, o yaman ki balıq. Ciddi yattı mı? Buna quru kart qoyasız lan şimdi. Naliçka alıvermeysiz da. Qimmatmi bu yerda? Ha, bir yerde sıfatlı oxşaydı. Bunlar sıfatlı. Selamünaleyküm abi. Ne kadar bu cüzdanla? Ha, 90 TL değil mi? Oho. Yine Beşan'da uzat evin önünde. Evin önünde. Hasta yavaş. Sürətlə düşübürtdülər. Hasta yavaş barabarımız. Köprünün üstüne varamız. Şimdi Yine Galata Köprüsü'nün aşağısında batırımız. Sönkəbirdən hasta yavaş. Yine bir yerden hem Katyuşanı çalıp attılar. Avan Katyuşa getirip attı. Katyuşanı çalıp attılar. Şimdi Dostum çikesi tuttu. Çok iyi. Çok mi? Yine yürütmez. Hasta yavaş. Da görev verəsə, takip et, para verəsə. Ha, hasta yavaş de. YouTube'da görüp takip edip para verəsin. Ah, bu da kalasın ya. Çox dil abonəçilərəm var yine. Hə. Yine dostlar videomuza şöyle çaydı. Şükrat ağamız. Podpisçiklerimize bu zatla dersiniz. Şu gəlinlə, istərəm aylanınla, Daşavuzdan bozuluq, Bolaslamı, Xarəzmdən Bolaslamı ilə coralarımız, ülkələrimiz həm yerini aylantırıb yürütdülər, hərəkət etib yürütdülər. Rəhmət sizlərə, vaxtlarınızı ayamin ilə gəlib durub bizlərə çıxarlı yerləri göstərdiyinizdə. Podpisçikləriniz bizə günlərim ötü ketəversin, milyon Amin, milyon amin, olsun. like'larınız gelsin. Ama like'larını köprək basıverinlər kommentariyada podpisçiyə qaldırınlar ballarını sizlər üçün ilə hərəkət edib syumkələrini qılıb yürütdülər. Sağlıq, salamətlıq diləyimiz. Rəhmət kətdə. Şu wagtlaryňyza razy boluňlar. Rahmet rahmet size de işlerinizde üstünlük dileyim. Sağ olun. Yine Paylaşamız da sen bizlere. Boladın. Bola dese dostlar e, videomuz şöyle çaydı. Kanalımıza abone olmayı, like basmayı həmişə gidin yaddan çıxarmaqla indiki videolarda görüşəmiz. Özlərinizə Поддержка qilib boraveringlar ballarni. Harakat etib turibdilar действительно yana chiroyli yerlarni, zo'r foydali videolarni sizlarga ko'rsatib boraveradilar. Sog' bo'linglar, xo'sh. Bugün yine yenə bir çöt bir yolçuluq Kahraman'a salam berdi. Canın sağ ol. Sesini işlesem mi sesin? Sesi yaman çıxıb durdu sesi izliyoruz kulaklar. Bir Biznes. Ha, biznesmen var şu için biznes class. Class dedi. Arkalardan tapavut ha yok. Tapavutunu görmedim. Dayke. Canım. Bu daykeden baragen bu. Aslında güvenlik hem otağı. O bay, bay dom yaşam var eken abi. Saçıma pişip bop deysen bak. Tıkat yedinci çıktık. Krişadan, krişadan zıncak mısın ya?